Adam ýok diýipdir. A'uzu billahi mineşşeýtanirrejim. Bismillahirrahmanirrahim. We men azlam. Ýa-da falany dili bilen adamlary metjide çagyrýar, ýöne eli bilen metjitden kowýar diýýär-de. Haýýa alas-sala diýip azan berýär. Azançy bar, men tanýan kimligini. Haýýa alas Wajyp bolýar bu aýtda köpmeli. Şularyň hemmesi näme? Adamlary metjitden kowmaklygyň içine dahyl bolýar diýýär. Elbetde diýipdir ýöne. Bir wagt bolýar diýipdir, metjit boş diýipdir-de. Kuran gatarak okaýaň, zikir gatarak etýäň. Muňa meňzeş zadam bar ahy, munuň muşkili ýok. Be her surat etjek bolýanym şu sada näme diýýär? Her kim haýsy bir suratynda adamlary metjitden zede bolmaklygyna, metjitden ýüregini sowumaklygyna, Metjitden soň malahym bir göwnüň çekmekligine sebäp bolsa, şu aýatyň matätine girýär diýýär-de. We men azlamu kim zalymrak ol bir adamdan ki, mimmen mena'a mesajidallah ay yuzkara fiha ismuhu. Allanyň ýa ady şol Kuran şol mesjitde ýatlanjak, namaz suratynda, dua suratynda, Zikr suratynda, nefil suratynda, dua suratynda, her bir suratynda, gapdalyndan gelip şoňa muzahym bolmaklyk her bir suratynda şol aýatyň matäsine dahyl bolýar. Ýa görseň malahym içerde namaz okyp durlar, gapyň agzynda biri bar ahym dilenmäne gelip dur. Gataňrakda adamda bere bolyň, gaýrat ede bolyň, her bir suratynda fark etmeýär, şol adam malahym şu aýatyň matäsine girjek. Onuň şu taýdan Gaty habardar bolmaklyk gerek. Allah Tagala we men azlamu kim zalymrak ol bir adamdan diýip şu aýatda şeý diýip başlapdyr-da. Tazy Molana rahmetullahi aleý Hazreti Ebu radiyallahu anhudan bir söz getiripdir. Bir adamyň şerafatyna, insaniýetine, ýagny şol adamyň ullugyna, şol adamyň sylagly bolmaklygyna dünýä ahyretde diýipdir, alty zat gerek diýipdir. Bir adam Hudaý Tagalaň ýanynda, adamlaň ýanynda şerigatyň terezisinde sylagly adam, bir edermen adam, gowy gylyk-häsiýetli adam boljak bolsa, alty iş etmeli diýipdir. Üçüsini hazarda, üçüsini saparda diýipdir-de. Üçüsini şu iliň arasyna gelip ýören wagtlyň etmeli, ol üçüsini-de sapara giden wagty etmeli diýipdir. Hazardaky näme? Mukym wagtyň, onda diýipdir, owal başdan Kuran okymaklyk diýipdir. Kuran okamaklygy alada etmeklik, Kurany düşünmekligi alada etmeklik, Kuranyň tejwidini dogrulamany alada etmeklik, hasam has-da Kurany düşünmekligi alada etmeklik. O bir näme? Metjitleri abat etmeklik diýipdir. Metjit abat etme diýlende türkmen şol owadan reňgi nama, rowgan, owadan haly, halça, perde, bular Hudaýtagalaň söýýän zady. Namaz dogralsyn adamlaň. Tesbihatlary dogralsyn. Ruku seždesi dogrulsyn. Kyýamatyň bir alamaty näme diýe, metjitler awdallanjak diýipdir pygamberimiz. Bu bir şerigatyň bir şeýle bir söýüp ýatan parzy däl ýaly. Awal başdan Kurany okamak, ikinji metjidi abat etmeklik we üçlenjiden näme diýipdir? Bir üýşmeleň oba arasynda dost-ýarlaň bilen gurmaklyk ke başdaky musulman doganlaňa kömekçi bolmaklyk diýipdir diýýär. Üç zat boldy hi. Oba arasynda gezip bilerkäň, eger Kurana gaýym dursak, metjidiň abat bolmasyny alada etsek, bir üýşmeleň gurup etsek ki, başyki garyplara, muhtaçlara kömek edibilsek, şol biziň dünýede-ahyratda ullugymyza sebäp boljak. Üçüsi-de saparda diýipdir. Sapara gideňde, töwerendäki muhtajrak, garyprak ýoldaşlaryň bar, olara harç etmeklik, elinden gelýän mugdaşa kömek etmeklik, Gowy ahlak bilen öz ýoldaşyňy berhort etmeklik we şol öz ýoldaşlaryň bilen diýipdir, hoşberhort, hoşahlak bolmaklyk diýipdir. Şu zatda näme boljak? Sebäp boljak biziň hem dünýede hem ahyratda sylag-hormatymyzyň artmaklygyna. Indi aýaty ýaňadan terjime edeýli. Gideýli o bir aýat. We men azlamu kim zalymrak mimmen ol bir adamdan ki mena'a gaýtarýa mesajidallahi Allah Taalanyň öýlerinden Eý ýuzkere fiha ismuhu ki Allanyň ady şu Allanyň öýünde ýatlansyn, şondan gaýtarýan adamdan aňrybaş zalym adam ýok. We sa'a fi harabiha kim zalymrak ol bir adamdan ki metjidi harap etmekligi adat etýär. Ýaňky aýdan zatlaryň hemme şoň içine girýär-de. Ulaike ma kana lehum laýyk däl şolara eý ýedhuluha ki metjide girsinler illa haifin meger gorkýan halynda. Bular patyşaň öýi. Patyşalaň patyşasynyň ybadat jaýy girende gorka gorka girmeklik gerek. Emma şuny iş etýän adamlar üçin lehum fid-dunýa hizyun şu dünýede şol adamlar üçin ryswaçylyk bar we lehum fil-ahireti azabun azim olar kyýamat gününde ulakan azap bar diýipdir Hudaý Tagala. Palança diýmepdir-de azim diýipdir ulakan azap bar. Hudaý Tagalaň näme azap berjekdigi o taýda belli däl. Yzyndaky aýaty, Welillahil meşriku wel magrib feýnemâ tuwellû fethemme wejhullah innallaha wâsi'un alîm Welillahi has Allah Tagaladan çürim el meşriku wel magrib ýokary aşak has Allanyňky feýnemâ feýnemâ tuwellû siz niräk dolansaňyz fethemme wejhullah Allah Tagala şo tada bar innallaha wâsi'un alîm bişek Allah Tagala Gabagly öz ylmy bilen, gudraty bilen hemme zady, Alim hemme zatdan aga. Bu aýatyň sebebi nuzulynyň hakynda ulamalar diýipdirler ki, Pygamber Hudaý sen Medinä gelende 16 ila 17 aý, galyban 17 aý, 17 aýdan kän däl. Şonda Beýtul Mukaddese garşy namaz okaýar Pygamberimiz. Mekgede ka Pygamberimiz bir form durarmyş diýip Mekgä bakyp, Ki hem öňünde Käbe bar, hem Beýtul Mukaddes bar diýýärler. Emma Medinä baranda o bolmapdyr. Şol Mekge Medinäň ilerisinde. Ýa. Medine dogry Mekgäň gaýrasynda. Indi ikisini bile bakjak bolsa o tada bolmapdyr. 17 aýlap dagy Pygamber Hudaý nirä bakyp namaz okaýar? Beýtul Mukaddese garşy bakyp namaz okaýar. Onsoň soram Allah tebarek we taala pygamberimiziň islegine görä, ýürek höwesine görä Hudaý sen gyblany nirä garşy darapdyr? Mekgä garşy darapdyr ki, mundan beýläk Mekgä garşy bakmaly. Onsoň şu zady şu zady ýehudiler zatlar ýok ýok wesweseler döretmän durupdyrlar. Aý bulara her günde bir eýik bakýar. Bular näpar musulmançylyk? Bu näpar pygamber? Her gün bir zat etýär diýip, ara şübheler döredip, şübhe döredip musulmanlary Din-diýanatyň hakynda şek-şübhä oklamaklygy alada etdirler. Allah teberek we taala ştada diýýär, şolara diýýär jogap beripdir. Welillahil meşriku wal magrib has Allah taaladan çyrim ýokary aşak. Fe eýnemâ tuwellu siz niräk dolansaňyz fetemme wejhullah şu şu tada Allah taalaň zaty bar. Niräk dolansaňyz siz dolanaň Hudaý teberek we taala şu tada hazir nazir diýipdir. Ondan şu ýene bir bähs bar. Bu da Kuranda bir sürü aýatlar bar ki şu aýatlardan şupurum düşünilýär ki Hudaý Taala depede ýalyk. Tümmestewa alel arş gelýär-de. Arş nirde? Arş asmanda. Ileýhi ýes'adul kelimut taýýib. Şu Allahdan ýaňa awadan kep gögüňe çykýar diýýär-de. Ýa. Ýa Pygamber Hudaý sen o şeb Miraçda ho asmanlara alyp gitýärler. Ki gudratlaryny Hudaý Taala kök etmeden çürim. Ne kadar aýatlar bar, şu aýatlardan şu forum belli bolýar ki Hudaý Taala asmanda ýalak. We ne kadar aýatlar bar ki az jümle şu aýat Fe eýnemâ tuwellu siz nirek dolansaňyz, baksaňyz fethemme wejhullah Allaň zaty şo tada bar diýipdir. We huwe ma'akum eýnemâ kanu şol Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz diýýär. Mâ yekûnu min nejwâ selâsetin üç bir gulaklaşyp gepleşýän nädedir? Illâ huwe râbi'uhum men Allah siziň dördünjiňiz. We lâ hamsetin bäş bir gulaklaşyp gepleşýändir? Illâ huwe sâlisühüm men Allah siziň altynjyňyz. We lâ ednâ min zâlik ondan kän ondan kep ondan köp we huwe ma'ahum eýnemâ kânû we huwe ma'akum-da gelýär Kuranda. Şu Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz diýýär. Onuň şu aýatlaryň hakynda aýat-y muteşabihat diýilýär. Şoňa-da bir kepden näçe däne mana çykmaklyk bar. Şu kepden dogry mana näme? Şu belli däne gadar ýerlerde. Oň Kuranda aýat bar, aýaty muteşabihat bar. Şu aýaty muteşabihatyň hakynda Asyl näme etmeli? O-da şonuň üstüne üstad sen näme etjek? Hudaý da taala fe inema tuwallu fetemme wejhullah. Nirek dolansaň Allahyň zaty şo tada bar diýip durda. Sümme istewa alel arş o tada aýatlar gelipdir. Asmandamyka? Nirek dolansaň şo tadamyka? Şu her ýerde bolsa biz bilenmika? Şu aýatlaryň hakynda muňa aýat muşabahat diýilýär. Bes şuň hakynda hemmesini Hudaýa tabşyrypdyr, iman getirmeli. Keplemeli däl sen ýani. Şon sahabalar-da şu zamanda hiç şuň hakynda gürrüň etmäpdirler. Şol Allah tebarek we taalaň özi akyldan, fikirden, wehimden, gümenden göňde öz zatynyň hakynda, sypatynyň hakynda Hudaý Taala ik forum aýatlar gelipdir. Şuň hemmesine nu'minu bi mujarradil alfaz hemme aýtşarak iman getirýäs. La keýfe we la ma'na. Näjire hadypda duramzak, mana-da bermeýäs. Edara terjime etýäs ýani. Edara terjime etýäs. Näme diýip çünki eslem ýolşy, aňrybaş dos-dogruja ýolşy sahabalaň arasynda tefwiz diýilýär. Şu zatlar hiç gürrüň etmänjek, şu Hudaý Tagalaň öz aýtşy ýaly şony goýupdyrlar, hiç şuň üstüne bähs etmäpdirler şol. Emma şolaň hakynda bähs etýän adamlaň hakynda. Ine şu aýat muşabahatyň üstünde gürrüň etýän adamlaryň hakynda Pygamberimiz Seýid Buharyda bir hadysy bar, inäki meň öňümde Hazreti Aýşe razyýallahu anha Pygamber Huda sallam şu ýaňky aýaty okydy diýýär. Ýedinji aýat Sureýe Al Imranda gelýär. Huwellezî Allah ol zaty ki enzele aleýkel kitab eý Muhammed Mustafa saňa kitaby inderdi. Minhu aýatun muhkemat Kuranda birsi aýatlar bar. Aýaty muhkemat diýilýär. Manysy belli, terjimesi belli, hemme zady belli. We uharu muteşabihat nagat aýatlar bar Kuranda muteşabihat. Terjimesi belli, manasy näme, maksat nämeligi belli däl. Howsam näme? Fe emmellezine fi kulubihim zeýgun Olar iki ýüreklerinde gyşykçylyk bar, ýüreklerinde dogry duýgy ýok, näme etýärler? Feýettebi'une ma ma teşabehe min Şu aýat muşabahatyň yzyna düşýärler diýýär. Şony täwil etjek bolýarlar diýýär. Fitnäň yzyna düşýärler diýýär. Şol aýatlaryň üstünde gürrüň etýärler diýýär. Allah tebarek we taala pygamber sada näme diýipdir bilýäňmi? Fe izâ ra'eýtellezîne yettebi'ûne mâ teşâbehe min Her wagt ki meň ummatymdan ol bir adamlary görseňiz, ki şu aýat muşabahatyň yzyna düşýärler. Şuň üstünde gürrüň etýärler. Şuň üstünde behs etýärler. Şuny gara düşünjek bolup başyna gaý. Pygamberimiz näme diýýär? Fe ulaikellezîne semmallahu. Şä Hudaý tebarek we taala ýüregi gyşyk diýen adamlar şola, fahdaruhum gewräňi şolardan çekiň diýipdir. Düşündirip bildimmi? Aýat bar, aýaty muhkemat bar. Aýat bar, okur muteşabihat bar. Aýaty muhkemat näme? Manasy, terjimesi hemme zady bellije gürrüň. Hawa. Muteşabihat näme? Terjimesi belli. Mana näme ýöne? Maksat näme? Belli däl. Hakykaty belli däl. Eger hakykatyna ýetişjek bolsaň, sen malahym tezada girýäň, garşylaşýa. Asmandamy ýa biz bilenmi? Arşyň üstündemi ýa namaz okaýanda Seýid Buharyda hadys gelýär, ýadyma düşdi. Seýid Buhary hadys gelýär, Pygamber Hudaý näme diýýär? Gybla garşy namaz okyp durkaň, gybla garşy tüýkürme öňüňde Allah bar diýipdir-de. Bu Seýid Buharyň Buharyň hadysy. Oň şu zatlaryň hakynda bes aga biz Hudaý sen şu aýtýar, iman getirýär, kep-de ýok, gürrüň-de ýok, hiç gürrüň etmeli. Olar ki şu aýatlaryň üstünde gürrüň etýärler ki şolara şu zamanda gaýry mukallet diýilýär. O şu şebekedäki oturanlar bar, şebekaýy jahanyda, olaryň-da ýüzden 99 şu jamaatdan, o şu türkmen il arasynda özleri men selefi men diýenler, şolar pygamberimiziň ne aýdan adamlary, fe izâ ra'eýtellezîne ýettebi'ûne mâ teşâbehe minhu. Olar ilkinji aýat musabatyň yzyna düşýärler, Sümmestewâ alal arş üçünji rek bolup başyna goý, on üçünji rek bolup başyna goý, muny täwil etjek bolup başyna goý, ýene bir zat diýjek bolup başyna goý, Feulâikellezîne semmallahu şa ki Hudaý Tagalaň ýüregi gyşyk diýen adamlar şolara, fahzeruhum gewräňi çökün şolar, çekin şolardan diýipdir-de. Şolardan gewräňi çekin diýipdir. Şoňa sebäp etdi hamana 20 ýyldan aňyrda şu gürrüňler bardym türkmenleriň arasynda. Şu aýat musabatyň hakynda, zadyň hakynda gürrüň bardym. Şular gelip tapdylar şo gürrüňi. Mowlana Muhammed Omar Sarbazi rahmetullahi aleýh öz fetawasynda awwalky jildiniň 136-njy sefesinde şuň hakynda gürrüň etdi aýat müşabahatyň hakynda. Äsli diýýär şu selefi salyh diýýär. Biz selefi diýýäs a şeý dälmi? Selef näme diýýär? Tefwiz teslim. Hiç şuň hakynda keplemeýärler, Hudaý näme diýipdir şo ýerde aýtşy ýalak biz iman getirýäs diýip aýtýarlar diýýär. Bir güruhy-da bolupdyr soram şu ummatyň yslamyň içinde ulamalaryň arasyndaky gürrüň. Awamymyň çykarmakdyr umumy suratynda, bäzen bena bir zerurat täwil edipdirler. Ýagny, şol sahabalaryň arasynda bäzen täwil edenler bolupdyr. Bir aýatdan ters düşünjek bolsalar, şoňa başga bir mana, ki Kurandan, sünnetden, şerigatda bir ters zatlary näme edipdirler? Şo suratda täwil edenler-de bar. Ýöne asyl näme? Asyl şol ki, şu zatlar bar ahym, kepsiz gürrüňsiz-de öz jaýynda goýmaklyk gerek ýagny. Ertir kyýamat güni şu zatlar bizden soraljak bolup duran. Biz Allah Tagala imanymyz bar, ýagynymyz bar. Şoňa ruku etýäs, soňa sözde etýäs. Hudaý Tagala sümmestewa alal arş biziň imanymyz bar. Bir adam maňa dolan arşyň dependäkiden gork diýse hiç iraty ýok. Hudaý her ýerde sen bilendir. Görüp dur hadi munda-da irat ýok. Şuň hemmesi aýat ahadyslerde gelipdir. Şunuň üstüne gürrüň etmänjek. Asyl näme selefiň ýoly näme? Şu şudur, şuny goýmaly, şuň hakynda keplemeliler. Welillahil meşriku wel magrib has Allah Taaladan çirim ýokary aşak. Fe eýnemâ tuwellu siz niräk dolansaňyz fetemme wejhullah niräk baksaňyz Allah Taalaň zat şo tada ba. Innallaha wasiun alim. Bişek Allah tebarek we teala wasig hemme zady gabagly öz ylmy bilen, gudraty bilen, alim agah her bir zatdan. Muhtan Molana Muhammed Şefi Osman rahmetullahi şoň hakynda gürrüň edende. Niştady fe eýnemâ tuwellû fethemme weçhullah niräk dolansaňyz, niräk baksaňyz Allah şeýle diýipdi. Ve inke fermud ki be heme jihet ruhy Hudast. Niräk dolansaň Hudaý şeýle bar diýipdi. Ve hemçinin ki fermud u muhit et Huda hemmesini gabap dur diýipdi. Ve ezin kabil her mezmun ki başid. Şuňa meňzeş mezmunly we manaly we aýat ahadyslerde gelipdir. Der heme inha nebaýet bişter tezziye ve tehlil kert diýýär. Muň üstüne gürrüň etmeli däl diýipdir. Zira ki hamon toýly ki idraki kamil zaty Hudawendi beraý hiç bende mumkin nist. Hudaý Tagalaň öz hakykatyny zatyny bize tanymaklygy mumkin däl. Hemçin haýgat sypaty u hem az fehm haryj est diýipdir. Ýa Hudaý sypatynyň hakynda biz näporum bileli Hudaý Tagalaň hakykatynyň näporumdygyny. Baýat ki ejmalen ber hem iman award we azin bişden insan mukellef nist. Nahaýatan insan şoňa şu gadar mukellef biz oň üstüne ezafa gürrüň etmeli däl. Soran dünýäde kem şo, Awwalky jildiniň 384-nji sefesinde we 388-nji sefesinde we 389-njy sefesinde şunuň üstünde gürrüň edip bar ahim Allah jelle jelaluhuň hakynda şu suratyny iman getirmeklige näme etýär rahnamaýy etýär. Zira zat-y pak-y Huda der ýek jehde has nist, u der her ja hest diýýär. Huda Teala her ýerde bar diýip dur. Şu zatlaryň üstüne lopba kelam şu ki Gürrüň etmeli däl, ol adamlar eke şu zatlaryň üstünde gürrüň etýärler şoňky şola haýgatynda ähli sünnet we jemaatyň tertibinde däl şola. Başga bir tertibe gynansakda girer. Wa galu ittahazallahu waladan subhanah bel lehu ma fis semawati wal ard kullun lehu qanitun wa galu aýtdylar ştada näçe aýtdylar diýip getirýär Hudaý Taala. Wa galu aýtdylar Ha, jennete fakat ýehudi ýa mesihi girer diýdiler ýa-da. Wa kalu aýtdylar, wa kalu aýtdylar. Hudaý Taala näme etdi? Şübhelere jogap berýär. Şeý diýdiler, muň jogaby şaha diýýär. Beý diýdiler, muň jogaby şa diýýär. Biziň türkmenlerimiz näme diýýär şu wagt? Aý, özi aýdyp goýar da diýýärler, bilýäňmi? Bilýäňmi? Özi aýdyp goýar, ýok, Hudaý Taala aýdyp goýmapdyr. Hudaý Taala aýdylan keplere jogap beripdir. Şunda bilýäňmi aýtýan zadym? Nagadar keple bar, adamlaryň imany şekoklaýar. Ahlagyny haraplaýar. Halal-haram degişdirjek bolýar. Şerigaty basymyrlamajak bolýarlar. Bir kep bir şöbheleri döredilýär. Şo taýda Hudaý bersin jogabyny ýok. Hudaý biziň boýumyzy oklapdyr. Baýa şonuň jogaby bermeli. Eger jogap bermese näme bolýar? Ähli hak haka şek edip, şekden göwreni, ýa hakdan göwreni çekýär ýani. Ine şu bir aýdan kepler näme nowuzbillah? Wa kalu ýehudiler aýtdylar, mesihiler aýtdylar, Ittehazallahu Allah Taala tutunly tutunugly weleden ogul diýdiler diýýär. Ýani Hudaý Taala nowuzbillah ogly bar diýdiler diýýär-de. Ýehudiler Uzeýr aleyhisselam Hudaý Taalaň ogly diýipdirler. Mesihiler Isa aleyhisselam Allah Taalaň ogly diýdiler diýýär. Butperestan Mekge ferişteler Hudaý Taalaň gyzy diýdiler diýýär. Şu forum Hudaý Taalaň hakynda ýaman bir töhmet gurupdyrlar. Käratlar bolýar-da bilýäňmi? Ýani özüňe basaňda şu belli bolýar-da. Bir zat sende ýok. Saňa bir töhmet urýarlar. Ýa oglan özüňki, oglanyň başga birine töhmet urýarlar. Nagat adama agyr degýär. Bir zat sende aslan ýok. Sen ogurlyk eden zadyň ýok. Sen ýeri bir eden zadyň ýok. Saňa şo kep aýdylanda nagat agyr degýär. Allah tebarek we taala-da şu özündäki ýok zady ulakan edip, şuny bar Hudaý Taala gaty şuňa, ýani gazapda, gaty şuň hakyna Hudaý Taala narahat ýani. Galyban sureýi Merýemiň ahyryndadyr. Şo tada Hudaý Taala şuň hakyna tekadu semawati ýetefattarna, ýakyn asman ýarylsyn diýýär-de. We tenşakkul ard, ýer ýarylsyn. We tahirrul jibalu hatta, daglar dargap gitsin. En da'u lirrahmani weleda, Hudaý Taala ogly bar diýip aýtýarlar. Allah tebarek we taala şo gepden şo gadar narahat ýani. Özüňe basmasaň, bilýäňmi? Özüňe basmasaň, öten agşam men Tehrandadym. Onsoň şo tada onuň bir molana bir tepsiri ýokmy diýýär-de, bir bir ýol ýokmy? Bijirede bolmar ahyryn. Gürrüň şirkiň üstünde-de. Şirkiň üstünde diý. Hudaý seni bagyşlamarmy? Men diýdim şu zatlary özüňe basyp görseň belli bolýar diýdim. Şu zatlary özüňe basyp görseň. Hudaý seni näme şirki bagyşlamaýar? Bizem eger dogry erkek adam bolsak, bizem şeraketi kabul etmeýän ýerlerimiz bar. Bir gürrüň bar. Jergelan tarapda bir meniň bir tanşym bardy. O maňa diýerdi-de ki, Amanallah, maňa sorag şu diýerdi-de. Näme yaparym Hudaý seni şirki bagyşlamaýar, bagyşlamaly şu diýerdi. Hudaý seni şirki bagyşlana, näme şirki bagyşlamaýanka? Ondan nauzubilla şoň özüne bir zat piş geldi. Şonda men düşündim, şirki bagyşlap bolmaýar diýdi şu. Nauzubilla şoň zenanasy aýagyny gyşyk basypdyr. Muňda gyşyk basan maňa belli bolupdyr. O zenandan soňram peşiman bolupdyr. Lap aýagyma ýykyldy diýýär-de. Bagyşla meni diýip diýýär. Men bagyşlap başarmadym şony diýýär-de. Şonda men bildim diýýär, hä weli men erk adam, mende gaýrat bar, gujur bar, şi zenany Allaň ady bilen maňa halal bolupdyr, şi menden gaýryny özüne ýol berende men şuny bagyşlap başarmadym, Hudaý Tagala näpany bagyşlamaly diýdim diýýär-de. Hudaý tebarek we taala-da aňrybaş bir gaýratly we aňrybaş bir Halyk gaýrat, gaýraty ýaradanyň bar şo-da, şeýle dälmi? Onsoň şu taýdan, şu taýda Hudaý tebarek we taala şundan gaty şuny Ýa-ni narza bolup aýdan kibi. Wakalu aýtdylar ýehudiler mesihiler, Ittehazallah Allah tutundy weleden ogul tutundy. Allah Tagala Sübhanehu Allah pak bu zatlardan diýýär-de. Şo şo özi meň oglum bar, meň öz jynsymdan. Oglum bar-da maňa meňzeş-dä. Şo meň oglum bolsa maňa görä bolmasa näjek bolar? Meň ogullygymda gürrüň bolar-da. Dört aýagy bolsa bilýäňmi? Kellesi eşegiň kellesi bolsa. O mendeligine gürrüň bar-da. Hop Hudaý tebarek we taala wajibul wujud. Bir zat eken awaldan barmyşdyk. Mesaly ýok, manandy ýok. Hop mesaly ýok, manandy ýok, wajibul wujud. Awaldan bar zat. Biri gelip şoň gapdalynda şoňa meňzeş bolmaklygyň manasy ýok-da. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Şoň özüne görä meňzeş bolmaklygyň manasy ýok. Çünki o ke hiç kim şony ýalak bolup başarmaýar ki. Olar lem ýelit we lem ýulet. Başga şony ýalak biri boljak bolsa manasy ýok-da şoň. Wekalu ittehazallahu weleden Sübhane aýtdylar ittehazallahu Allah Tagala tutundy weleden ogul Sübhanehu Allah pak bel lehu ma fissemawati wel ard belki lehu ma fissemawat asmanlarda ýerde her bir zat bolsa lehu has şol Allah üçin ma ol bir zat ki fissemawati asmanda bolsun wel ardy ýerde bolsun kullun lehu kanitun Hemmesi Hudaý Tagalaň mutygy diýerdi. Hemmesi Allah Tebarek Tagalaň mutygy. Hiç kim Hudaý Tagalaň diýeninden çykmaýar. Şo näme diýse şo. Ve lehu'd-dinu wasiba. Hemme zat şoň itaatini etýär. Hiç kim şoň aýdandan çykmaýar ýani. Bedi'us semawati wal ard Allah şol zaty ki asmany ýer asmanlar ýeri bedi' diýeni Ýagny nowawer, owal mesalsyz ýaradana diýilýär. Bedi'us-semawati wal-ard Allah ol zaty ki, asmanlary ýeri mesalsyz ýaratdy. We iza kaza emran her wagty ki Allah Tagala bir zada hökm etse, fe innema ýekulu lehu gudraty nägadar bilýäňmi? Ýekulu lehu kun şoňa aýdanda bol diýende feýekun bolýar diýýär. Hudaý Tagalaň gudraty şu formy. Şoňa bir azajyk derk etjek bolsaň Hudaý Tagalaň gudraty näme şo bol diýende bolýarka? Bu älem jahan Hudaý Tagalaň mulky. Şo biziň-de şu wujudymyz biziň mulkymyz. Ine şu eliň bolýar ýygnan. Açyl. Beýle bol. Şeýle bol. Şeýle bol bolýar. Ha sen şu eradaňa görä bolýar. Şu bedeniň bar. Elim şeýle galyn. Desur mekere kelläm beýtjek. Kelläm beýtjek bolýar. Şu diýeniňe görä bolup dur dämi? Şu öz azajyk mülküň, seň öz jismiň, Hudaý saňa ygtyýar beripdir. Şu eý sen şu bol näme diýseň şeýt diýýär. Muny al ýöne iki bolsa bolýar. Şeýle. Ine, ýa muny galdyrjak, muny muny galdyrjak. Bu bu gördüň ýemjek, oduň aşak, parh etmeýär. Şu jismiňde sen Hudaý Taala gudrat goýupdyr, sen bol diýeniň jismiňde bolýar. Wela teşbih Allah Celle Celaluhu şu älem jahan hemme zat şoň ygtyýarynda, şoň gudratynda, şo näme diýse şo bolýar diýýär-de. Şu bol diýdi bolýar-da. Sen şoňa diýýän bol näme ýygnan, açyl näme diýýär. Şoňa bir wagt zaman barmy şoňa? Ýumruk bol näme ýumruk bol näme. Ýa dört şah bol näme bolýar. Şu bol diýende bolýan bolsa şu öz wujudyňda Allah Celle Celaluhu-da ýedi gat asman ýedi gat ýer hemme zat şoň aýdanyna görä şu bol diýende bolýar diýýär-de. Bol diýende bolýar diýýär. Kitapda Bedi'us semawat diýipdir. Bedi' näme diýdi? Biduni mesal. Awal mesalsyz ýaradan Allah Taala. Ine bar ahyň asman ýeriň awal mesaly ýokmuşdyk. Awal bir nagşa ýokmuşdyk. Awal many mesal ýokmuşdyk. Şu Hudaý öz eradasyna görä şu form ýaradypdyr diýýär şuny. Onam bedgat diýilýär, bedgat. Bedi' bedgat. Bedgat diýýärler näme? Awal mesaly ýok zat. Pygamberiň eden zady däl. Şo pygamberiň etmedik zadyny etýär. Ýa pygamberiň eden zadynyň gapdalyndan pygamberiň etmedik zadyny etýär. Siz bilýärmi? Bidgat diýýärler näme? Awwal bir ybadat bar. Şuň asyn hem manysy pygamber etmäpdir. Ýa pygamber bir iş etse-de şoň gapdalyndan bir zat edipdir-le, ki şoň asyn pygamber etmäpdir. Şoňa bidgat diýilýär. Amma şo biziň kamadymyz bar. O kamat dogry pygamber etmäpdir. Emma pygamber şo meňzeş zatlary bar. Pygamber gelip namaza turzan ýerleri bar, Hezreti Aliň gygyran ýeri bar, namaz diýip aýdan ýeri bar. Onuň şoňa da misaly bar, bes muňa bedgat diýilmeýär. Munuň manentleri bar aňyrda. Dogry şoň özi bolmasa-da fukahalar istinbat edip çykarypdyrlar, bilýäňmi? Emma sen gelseň gahrymana jynaza namazdan soň hem oturyp salam berseň el galdyryp doga etýärler. O-da pygamberiň sünneti bar. Şoň gapdalyndan bir zat getirilirkä sen pygamber etmäpdir. Şoňa näme diýip bedgat diýilýär? Bir ybadaty bar. A sen pygamber ýa etmäpdir, ýa etdi-de bir şekilde edipdir. Şoň gapdalyndan bir zat getirilirkä sen etmäpdir-de. A sen etmäpdir. Hamana näme? Mäherrem aýda üýşüp gazan gazan nahar pişirmeklik. Bedgatmy? Bedgat hawa. Pygamber etdirmi? Äslen etmäpdir. Etmedik zadyny adamlara gelip din, diýanat diýip sogap diýip görkezip durdy. Haja gitmek bolanda Pygamber haja gitdir. Metjide gelip azan çekdirmeli. Kim aýtýar? Şerigatda ýok da, şu bedgat şu. Şerigatda ýok zat, Pygamber haja gidipdir, şu tardaşyň eden zady äslen ýok. Äslen etmäpdir ha. Gelýär metjide azan çekdirýär. Şu ýok zat. Şuňa bedgat diýilýär. Ýa aýy, kyrky, ýüzi, ýyly, hajy sadaka ýene bir zat, şuny Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem edipdirmi? Äslen etmäpdir şulary. Jedit bir zat döretipdir. Bedigat, bedgat diýerler şo. Bir zat eken şoň asyl aňyrsynda hiç bir rişe ýok. Ýa rişesi bar-da bolsa şoň gapdalyndan bir zat artdyrypdyrlar bilýäňmi? Sobraň başyna doga etmeli, doga etmeli hawa. Pygamber elini galdyrypdyrmy? Ýok, galdyrmapdyr. Şuňa diýerler bedgat diýerler. Pygamberiň etmedik ybadatyny sogap diýip etmeklik ýa pygamberiň eden ybadatynyň gapdalyndan bir zady artdyrmaklyga diýerler. Bedi'us semawati wal ard we iza gaza amran fe innema yekulu lehu kun feyekun. Onam şu zaman ýene we kalellezine gelýär. Ýene bir şübhe, şübhe döretýärler. Şu zamanyň jahil ýehudileri biz näme Hudaý Tealany görüp başarmaýar diýipdirler. Ýa Hudaý Teala bize has jüdägende bir mojize näme kökezmeýär diýipdirler. Näme fakat pygamber kepleşmeli Hudaý Teala bilen diýipdirler-de. Näme perişde fakat şoňa gelmeli diýipdirler. Näme fakat Hudaý Tealany pygamberle kepleşmeli diýipdirler bilýäňmi? Kimiň owal otada Hazreti Musa aleyhisselam gürrüňinde ol geçdi-de. Ki wagty Musa aleyhisselam Kuhy Tura gitýär. Hudaý Teala kepleşýär. Onsoň soň kepleşende ýüregine şowuk gelýär. Rabbi arini anzur ileýk, Ýa Rabbi Alla maňa kökez, özüň men bir seni görsem diýipdir-de. Hudaý tarapyndan kale len tarani, Eý Musa sen bir hergiz bolmaýar, bu dünýede boljak zat däl, welakin inzar welakin inzur ilel jebel, dagdan ýaňa gözle, dagy gözle fe in istakarra mekanehu, eger dag jydasa, fesewfe tarani sen meni görüp bilersiň diýipdir. Hudaý tarapyndan şu daga bir zerre ýalkymyny salanda, dag şol durşuna çaşýar bilýäňmi? Hudaý tarapyndan bir Azamat-da, şol azamaty adamzat nähili görüp başarmaly? Ynsan takatynda beýle bir zat ýok, bilýäňmi? Wekalellezine aýtdylar, olar ki la ýa'lemune bilmeýärler. Ýogam şular şu ýahudiler-de, şular mesihiler, şular ehli kitap şular bilýäňmi? Kitaplarda bar, emma kitaplardan habary ýok. Hudaý taşa zat bilenak diýipdir, bilýäňmi? Zat bilenak diýipdir. Wekalellezine la ýa'lemun, olar iki zat bilmeýärler, olar aýtdylar, Lewla ýukellimunallah, näme üçin Allah biz bilen kepleşmeýär, ew te'tina aýe, ýa bize bir nyşany getirmeýär diýdiler diýýärler. Allah Taala jogap beripdir. Kezalike kalellezine min kablihim misle kawlihim şuporum aýtdylar, olar iki olardan öňçäk bardylar, misle kawlihim şolaryň kepleri ýaly, bu bir täze kep däl diýipdir-de. Ýalta gyzarsa çörek bahana. He? Hudaý talan görüp bolsa biz ne görüp bilemizok. Ol garaz bahanaň yzynda dogryň yzyna düşmejek bolýarlar. Kezalike şunuň ýaly galellezine min kablihim olar iki awal olardan öňçä bardylar aýtdylar misle kawlihim şolaryň kepleri ýaly şu kepi awal aýdan bar diýýär Hudaý taala. Teşabehet kulubuhum olaryň ýürekleri meňzeş diýýär. Bir zady inkar etmeklikde, lej etmeklikde, jedel etmeklikde, şoňa meňzeş hafalyklarda Düşünmesizlikde ýürekler diýe meňzeş diýe. Hudaý sen näme diýipdir bilýäňmi? In hemen sen nyşany be onda ew te'tina aýa näme nyşany kökezmeýär diýdi. Hudaý näme diýdi? Kad beýýennel aýat in hemen nyşany kökezdik biz diýýär. Nagadar açyklap açyklap kim üçin diýip kawmi ýukinun ýagyn etýän adamlar üçin nagadar ha deliller bar ýagny Hudaý tarapyn özüne ynanmaklykdan çüri Pygamber Hudaýtaň öz wagtynda şol nagadar delilleri gözleri bilen görüpdirler, aýyň bölünenini görüpdirler, barmaklarynyň suw akanlygyny görüpdirler. Şoňa meňzeş wara hem bagyň aňyrdan ýörüp gelşini görüpdirler. Bir däne kafir gelýär Pygamber Hudaýtaň ýanyna, eger şo bag gel diýseň, o-da gelse men iman getirjek diýipdir diýýär. Ondan Pygamber şu baga destur berýär, şu bag şu ýeri sürtüp şeýle Pygamber ýanyna gelýär. Ýamaşan git jaýyňa diýende gitýär. Şonda iman getireli-de bar, şony görüp iman getirmekde-de bar şindi ýaly. Nagadyr ha nyşanyleri köketdiler ýaly. Kad beýennel aýati li kawmi ýuqinun. Indi in hemme delil aýdylyp dur-da. Ondan Pygamber bunu kabul eden hakynda narahat bolýar. Allah tebarek we taala pygamberimize teselli berýär ki inna arsalnake bil hakki beşira. Biz seni hak bilen inderdik. Hak bilen iberdik biz seni. Biz seni inderdik dä. Biz seni hak bilen iberdik diýýär-de. Kuran bilen iberdik seni. Ine muazzatlar bar. Beşira. Sen buşlaýan sen kabul etjek adamlara. We nezira gorkuzýan sen kabul etmejek adamlara. We la tus'alu an ashabil jahim. O kabul etmeýär, bular imansyz bolýar diýip gaýga galyp durma. Sen olardan soraljak däl diýipdir Hudaý Tagala. We la tus'alu an ashabil jahim. Inna arsalnake eý Muhammed Mustafa bişek biz seni iberdik bil hakky hak bilen beşiren buşlaýgujy we neziren gorkuzgujy we la tus'alu sen soralmaýarsyň an ashabil jahim jähennemilerden sen olaryň gaýgysyny edip berme diýipdir-de. Hadi kabul etmeýä sen o taýda biziň ondan göňde mesuliýetimiz ýok. Ýani süýjülik bilen Edep bilen, hormat bilen bir gürrüň aýtmaly, tarap kabul etmejek bolsa, dige oňa biziň boýnumyzda mesulyýet galmaýar ýa. Soňky aýat çigije dersimizden 120-nji aýat gaty bir oýlanmaly aýat ýöne. Hudaý Teala Kuranda ştada Ýehudiler eý Muhammed Mustafa seň yzyňa düşmerler diýipdir-de. Ýehudiler senden razy bolmaýarlar. Mesihli senden razy bolmaýarlar, tazamanyke şolaň yzyna düşmeseň diýipdir. Şolaň dinine taby bolmasaň, şola hergiz senden razy bolmaýar diýipdir. Welen terza ankel ýahud welen Kuran her ýerde len gelse hergiz diýip aýtdylar. Welen terza hergiz razy bolmaýarlar anke sen Muhammed Mustafadan el ýahudu ýahudiler welen nasara mesihli razy bolmaýarlar. Haçan çenli? Hatda tettebi'a milletehum, ta ki sen şolaryň şerigatyna taby bolýançaň. Bular hiç wagtda seň yzyňa düşmeýärler diýipdir Hudaý Tagala. Jort kesige aýtdylar-da. Indi şu-da Kuranyň bir ulaka mojizesi. Näporym? Wagty şu aýat inýär ki, ýehudiler eý Muhammed Mustafa seň yzyňa düşmeýärler. Mesihler seň yzyňa düşmeýärler. Şo zamanyň mesihleri üýşüp gelip Kurany nabut etjekler. Kuranyň nahaklygyny düşündirjekler-de. Üýşüp gel hakanam siziň-ä Kuranyňyz beý diýýär, biz-ä gelip üýşüp gelip seň yzyňa düşjek diýip başarýarmy şolary-da? Etjek bolsa-da. Ýa ýehudiler şeýle. Kuranyňyz şeý diýýär. Ýa hama Ebu Lehebiň gürrüňi bar, Ebu Leheb. Ebu Leheb tebbet ýede Ebi Leheb gelende şol on ýyl soňram ölýär. Şu on ýylyň içinde şo gelip bar ahim Siz maňa jähennemi diýdiňiz, men lä ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen diýip başarmapdyr şu ýani. Hudaý towfyk bermese bir Allatalaň adyny tutup bolanak ýani. Burada-da şuny başarmapdyrlar ýani. Wa lan terza hergiz senden razy bolmaýarlar, eý Muhammed Mustafa al ýahudu ýahudylar, wa lan nasara mesihiler, hatta tettebi'a milletehum ta ki sen şolaň Diýanatyna taby bolýançaň, bular hiç wagtda senden razy bolmaýarlar. Oňa aýt şolara diýýär, Gul aýt şolara, Inne hudallahi huwal huda. Şu yslam Allanyň hedaýaty diýýär. Inne hudallahi, Allanyň hedaýaty, şu hedaýat hakyky şo diýýär-de. Şony aýt diýýär. Allanyň hedaýaty näme din yslam. Yslam gelipdir, hakyky hedaýat bolup diýýär. Ýöne ulakan gürrüň şu yzyndaky gürrüň ýöne maňa saňa. Ve le in ittaba'te ahwahum eý Muhammed Mustafa pygamberimize aýdypdyrlar şuny bilýäňmi? Nagadar zatlar bar Kuranda pygamberimiz aýdypdyrlar şony. Ki başga adamlar hezabyny çeksinler. Hamana şirkiň hakynda gelýär-de. Sure Zomerde galyben gelýär. Ve lekad uhiye ileyke Muhammed Mustafa senden ýaňa wahy edildi. Ve ilellezine min kablike senden öňçäki pygamberlere wahy wahy edildi. Lein eşrekte eger senden Muhammed Mustafa Ferezenna, pygamberiň etjek işde, Lein eşrekte, eger sen ine şirk getirerseň, leyahbetanne ameluk, seň amalyň şu durşuna batyl diýýär Hudaý Tagala. Ve letekunenne minel hasirin. Hakyky zyýan çekýänlerden boljak özi, pygamberimiz aýdyp durlar ki, galan adamlar hesabyny çekdiler ýaly. Eý Muhammed Mustafa eger sen-de Hudaý Tagala şirk getirerseň, hemme amalyň şu durşuna batyl diýýär. Şirk bir şeýle ulakam bir günä ýaly. Bu taýda-da Hudaý Tagala pygamberimize aýdypdyr şuny. Ýahudylar seň yzyňa düşmeýär diýipdir. Mesihiler seň yzyňa düşmeýärler. Ýöne sen Muhammed Mustafa, Ve le in ittebe'te eger ferezen, sen şolaň yzyna düşerseň, ehwâehum şolaň hahyşatlaryna, şolaň ýürek islegleriniň yzyna düşseň, yslamyň tersine, Kuranyň tersine, şerigatyň tersine, o haçandan soňra, ba'dellezî câeke minel ilm, ylym saňa gelenden soňra, bilmesligiň gürrüň däl. Düşünmesizligiň gürrüňi däl, habarsyzlygyň gürrüňi däl. Ba'dellezî jâeke minel ilm. Ylym saňa gaýdyndy geldi, bildiň aga, şu hakykat şy. Kuran şuny aýtýar, sünnet şuny aýtýar, din şuny aýtýar. Sen hakgaýt ylmyň bola-bola, ýene-de şol ýehudylaň, mesihileň yzyna düşseň, şolaň şerigatyna taby bolsaň, Hudaý saňa näme diýýär? Mä leke minallahi, Allanyň azabyndan saňa hiç bir gaýtarjak ýok diýipdir. Mä leke minallahi min weliýin we lâ nasir, saňa hiç bir penahgahi, hiç bir kömekçi ýok Allatagalaň azabyndan diýýär. Onsoň şu günki günde musulmançylygymyzda Görseň Christmese mübarek bolsun diýip bererler bar. O hristian mesihileň jeşinleri bar. Hemsaýasy bir zady şoňa bir zady hemsaýa göwnüni görjek bolup şoňa mübarek bolsun diýmesi bar. Ýa Ruza Valentine o kafirleň tutýan jeşinleri. Ruza eşko falan diýip at goýupdyrlar. Şony görseň ullap ýörerler bar. Wele in tebagte ahwahum, eger sen şol ýehudileň, mesihileň hahyşatlaryna taby bolsaň, şolaň şerigatyna taby bolsaň, yslamdaky ýok zat taby bolsaň, ba'dellezi jâke minel ilm, ylymdan saňa geldi, ulumardan eşitdiň, Allah Tagalaň azabyndan saňa gaýtarjak ýokdur diýýär. Ýa haman şo Eýdi Nowruz diýdi. Biziň ähli sünnetimizde ýok zatda. Ýa jeşn tewellüt diýdi. O şoňa meňzeş haýsy bir şerigata ters zat bolsun-da. Ýa şo ähli bedgatyň bedgatyny aýtda sen. A ol bilmeýänmişsiň edipdir, sen goşulyşypdyr. Indi haýsy ylmyň geldi? Ba'dellezi ja'ke minel haky ylym geldi düşünipdir ony. Ýene-de şolara taby bolmaklyk Allah Tagalaň azabyndan digi bizi hiç bir gaýtarjak ýok ýani işte. Ony şo taýdan bar aýtjak bolýanym. Şuny Hudaý teberek we Rabbymyz şada pygamberimize aýdypdyr şuny bilýäňmi? Ki galan adamyň hesabyny çeksin we-de, eger sen şolaň hahyşatlaryna taby bolasaň, ýahudide bolsun, mesihide bolsun, şunda gelýär-de, şu aýatyň tefsirinde gelýär, Fihi tehdidun we waidun şedidun lil ummeti diýýär. Şu aýatda diýýär, ulakan bir tehdit bar, ulakan bir gorkuzmaklyk bar, ummeti Muhammet sallallahu aleyhi ve sellemden soňram, ba'de ma alimu minel Kurani we sünne, Kuran sünnetden indi bir zady bildiňmi, Kuran sünnetde barlygyny bilýäň, şuň tersine, onuň-munuň gewünini görjek bolup, Şerigata ters gitsek, indi aleýkum Hudaý sen näme diýipdi? Sen Allahdan azabyndan hiç bir gaýtarjak ýokdur diýipdi Hudaý tagala. Onuň şu taýdan bar ahym etjek bolýanym. O bir wagtlar bu zatlar bilmän edipdir, indi bilemizden soňram şerigatyň haýsy bir hokmunyň mukabylynda gawşak durmaly däl ýagny. O-da ittebagte ahwaahum hahyşatlaryna taby bolsaň diýýär-de. Bir wagt onuň munuň hahyşatyna taby bolmak. Bir wagt Onuň munuň hahyşadyna taby bolmak. Bir wa öz hahyşadyňa taby bolmak. Öz ýürek islegleň bar şerigata ters. Ýa Dawudu, o-da Hudaý taşlada pygamber aýtdy, Dawut aleyhissalam aýtýar. Ýa Dawudu inna ja'alnaka halifatan fil ard, eý Dawut seni biz ýeriň ýüzüne halyfa aýlandyrdyk diýýär. Fahkum beýnen nasi bil hak, adamlaryň arasynda hak bilen, şerigat bilen hokm et, we la tettebi'il hawa, Haý-höwesiň yzyndan gitme diýýär. Näme bolar? Feýudilleke an sebilillah, Allaň ýolundan gümrah eder seni diýýär. Şerigatda bir zat belli bolup durka, şu öz nebsiňi döwüp-de, şu şerigata taby bolmaklyk gerek inşallah. Allah hemmämize towfyk bersin. Onsoň şu taýdan Kurany inşallah okymaklyga alada edeýliň. Awala arabysyny bir awtorysyny okymaklyga. Indi hemme farsy terjimeleri bar ýa başgaky dillerde terjimeleri bar, şu Kurany düşünmeklige beter alada etmeklik gerek. Fakat ýene bir zat tabşyraýyn. Mutala etýän adamlar, kitap okaýan adamlar, hat-da Kuran okyp düşünjek bolýan adamlarda oň ylmy, bilmi, düşüm beter artyp gitýär. Şonda şo şuňa sebäp bolmaly däl ki, Kurandan öz kelläňe bir nazar beräňmaly däl. Öz nazaryňa, aý Kurana şeý diýýär, bu-da ýok. Hetmi şu aýtýan kepimiziň aňyrsynda mufessirlerden, o-da mu'teber mufessirlerden bir kep bolmaly. Ýogsam pygambermizden kep bar, Men fessere Kuran bire'yi, her kim Kurany öz aklyna görä tefsir etse, ol Hudaý saklasyn, dinden çykýar diýipdir-de, bilýäňmi? Şo taýdan şoňa habardar bolmaly. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.